Gepliýär Azatlyk radio seyret habarlar gündölügümizde dinleýärsiňiz. Gepleşigimen Gözel Hudaýberdiýew we dowam etdirýärin. Aşgabatyň häkimetleri şäheriň köçelerinden goýy renkli awtologlara ýok etmek boýunça çärelerini dowam etdirýärler. Azatlyk Türkmenistandaky habarçylarynyň we tökötdeşleriniň sözlerine görä, günde paýtagtyň köçelerinde renki sebäpli onlarça awtolog saklanýar. Goňşymyň awtologyny elinden aldylar. Onuň goýy çal renkli bolany sebäpli ony Arçabil şaý ýolunda Garaşsyzlyk parkynyň golaýynda sakladylar. Başda dokumentlerini elinden aldylar. Ol alalaşçak boldy. Tat ýalbaranlygyny gurrun berdi. Şu gede goý berseler maşynyň renkiniň ütkötçegini ýa-da ony satjagyny wada berdi. Emma olar maşyny alypdyrlar. Onuň özi jerime duralgysyna sürüp barypdyr. Iki polisiýa onuň ýanyny bilen gidipdir diýip Azatlyk bilen 4-nji martda gurrundeş bolan Aşgabatly söhbetdeşimiz aýtdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä, ýol gözükçülük polisiýasynyň işgärleri üçin has köp ulak saklamak boýunça plan ketgitlenýär we ýolbaşçylar öz gol astyndakylaryň ony ýerine ýetirmegine gözükçülük edýärler. Polisiýanyň işgäri bilen ratsiýadan onuň ýolbaşçysy habarlaşdy we onuň näçe ulak saklanlygyny sorady. Ol ondan köp däldigini aýtdy. Bu ir saat 11:30 töweregindedi. Ýolbaşçy olara käýäp başlady. Olaryň erbet işleýänligini aýdyp, has aktiv bolmagy talap etdi. Başlygyň aýdanlaryna görä aeroportyň golaýynda bir taraplyk şaý ýolunda patrul topary 3 köp awtology duralga ekidipdir. Ol has aktiv işlemegi talap etdi diýip Azatlyk radiosyna polisiýa işgärleriniň arasyndaky gürrüňdeşlige şaýat bolan Aşgabatly awtolog eýesi gürrüň berdi. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä häzirki wagtda goýy renkli ulug eýeleriniň köpüsi üçin awtologyny ak renki boýamak ýeketek çykalgy bolup durýar. Awtologyň renkini ütkötmeklik madda çykdyjylary we çylşyrymly düzgünleriň berja edilmegini talap edýär. Goýy renkli we renkli uluglaryň eýelerine döwlet awtoinspeksiýasyna meýletin arza ýazyp ulagyny ak renki boýamagy ruhsat soramagy teklip edýärler diýip Azatlyň habarçysy 4-nji martda gurrun berdi. Renki ak bolmady hususy awtologlaryň ulanylmagyna gadagançylygyň güýçlenmegi fevral aýynyň 2-nji ýarymyndan beri dowam edýär. 22-nji fevralda Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda goýy renkli awtologlaryň köpçülikligiň saklanýanlygy barada habar beripdi. Munyň bilen bir wagtda goýy renkli awtologlaryň eýeleri bir düzgünçülüklerini hataba aldyrmak boýunça çylşyrymly düzgünleri berja etmäge mejbur edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň birnäçe gün mundan öň gurrun bermegine görä, ulag eýelerinden jerime duralgysyna eltilen öz transportyny 4 tarapyndan öz telefonu bilen suraty düşürmek, soň surathanada renkli kagysy çykartmak talap edilýär. Soňra polisiýanyň ýol gözükçülük gullugynyň Aşgabatyň eteginde çoğunly şäherçesine gola ýerleşýän idarasyna baryp, jerime meýdançasynda goýdurulan ulagyň haýsydyr bir ýol hadisyna gatnaşmanlygy hakynda guwanama almaly. Üstesine ulagyň radara düşüp düşmänligi barada guwanama hem almaly. Eger jerimeler bar bolsa olary tölemeli. Diňe şondan soň sürüji alan guwahatlaryny, suratlaryny hemde awtologyň guratlygy hakynda hatalyp ulagyň duran jerime duralgasyna barmaly. Häkimetler goýy renkli awtolog gadagançylygynyň sebäplerini resmi taýdan iglata düşündirmeýärler. Paýtagtyň ýaşaýjylary bu ýagdaýda öz tarapyndan çaklama ýöredýärler. Aşgabat ýene-de Guinness kitabyna girjek bolýandyr. Ak ulagly ak şäher hökmünde bu hem ilatyň meýletin isligi ýaly görkezler diýip Azatlyň Aşgabatly söhbetdeşleriniň biri öz pikirini ortatdy. Goýy renkli hususy awtologlaryň gadagançylygy barada ilkinji gezek 2017-nji ýylyň dekabr aýynda ma'lum bolupdy. Şonda Aşgabatyň köçelerinden, şäher duralgylaryndan we ýaşaýyş jaýlarynyň öňünden goýy renkli awtologlaryň ençemeti jerime duralgylaryna alınıp gidilipdi. Şonda ýaşaýjylaryň hususy transport serişdeleri eýlerine öňünden duýdurmazdan ekidildi. Geçen aýda Aşgabatyň köçelerinde goýy renkli awtologlaryň saklanyp başlanmagy bilen bir hatarda awtologly zenanlar hem polisiýanyň eden etdiligine seze bar boldular. Azatlyk radiosynyň habarçylary şu günler hem Aşgabatyň köçelerinde polisiýanyň aýallary saklap türli bahanalar bilen olaryň elinden sürüjülük ruhsatyny alýanlygyny habar berýärler. Gaýşnikler öz arasynda Aşgabatda rulda aýallar bolmaz diýärler. Häzir sürüjülük ruhsatyndan mahrum bolan aýallara bir aýlyk berilen wagtlyň ruhsatyň möhledi geçip barýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy polisiýa şäherlerine salyglanyp habar berdi. Türkmenistanyň raýatlaryna uzalky ýyllarda gara we ondan soň könülşen ulaglary ulanmak gadagan edilipdi. Hususy transporta degişli çäklendirmelere ýurdun güýç we kanun goraýjy daralarynyň işgärleri hem sede bar edildiler. Olara başda goýy renkli, soňra gymmat bahaly awtologlara münmek gadagan edildi.